Türkmenistan we Irak, elektrik stansiýalaryna TV gazy bermek boýunça düşünşmek ulalaşygyna gol çekdi diýip Türkmen we Irak medeniýeti habar berýär. Türkmengaz döwlet konserniniň başlygy Maksat Babaýew bilen Irakyň elektrik ministri Ziyad Ali Fadeliň 6-njy oktýabrda Bagdatda bolan duşuşygyny gaz üçinçiligi barada düşünşmek ähnamatyna gol çekildi. Mundan ozal taraplaryň energetika resmileri awgust aýynyň Aşgabatda duşuşyp Türkmen gazynyň Iraka iýerilmegi boýunça deslapky ulalaşyga gol çekdiler. Media maglumatlaryna görä Türkmenistan özleri düşünşmek ähnamatyna laýyklykda Iraka her ýylda 10 milliard kub metr goloý tabii gaz iýerer. APEC ýurtlarynyň arasyna ikinji iň iri çiğnebit öndürjüsi bolan Irak tabii gaz importlaryny elektrik energiýasynyň önümçiligini gönükdirýär. Türkmen medeniýetine görä Türkmenistan öz tabii gazyny Iranyň üstü bilen swap ulalaşygy esasyna Iraka eksport etmegi gödeňine tutýar. Düýb Britaniýa Birleşen Meetings energiýa howpsuzlygy boýunça barlyk gurumasynyň eksperti John Robertson 10-njy oktýabrda Azatlyk radiosyna beren interwýusyna görä ýurtlaryň arasyna gaz geçirjileriň tehnika kuwaty swap ulalaşygynyň durmuşa geçirilmegine ruhsat berýär. Ýöne bu ýerde başga bir mesele bar. The problem is rather different. Bu yerde başka bir mesele var. Türkmenistan'ın İran bilen arada gaz geçirjileri bolan sebitlerini gaz önümçiliğinin ýagdaýyna ähili. Bu ören öz boluşly aýratyn ýagdaý. Bu ýagdaý Türkmenistan'ın İran'ın çägini 10 milliard kub metr tabii gaz iýerme wawatyny adamlaryň çak edişinden has sylsyrmly ýagdaý bolup biler. Across the border into Iran. Deep Roberts aýtdy. Iran 1997-2017 ýyllar aralygyna ödüniň demirgazyk sebitleriniň gaz üçinçiligini kanagatlandyrmak üçin Türkmenistandan tabii gaz import etdi. Iran bilen Türkmenistanyň arasyna 1997-nji ýylda işe girdilen we uduýnugy 200 km barabar bolan hemde ýyllyk kuwaty 8 milliard kub metr gaz geçirmäge ukyply bolan Körpeçi Gurtguýy gaz geçirjisi. Şeýlede 2010-njy ýylda işe girdilen we uduýnugy 182 km barabar bolan hemde ýyllyk kuwaty 15 milliard kub metr gaz geçirmäge ukyply bolan Döwletabad Sarag Hanygyran gaz geçirjisi bar. Körpeçi Gurtguýy gaz geçirjisi Günbatyr Türkmenistanyň Körpeçi gaz käninden gözbeş alýar. The biggest pipeline connection of all between Iran Türkmenistan bilen İran aradaky iň uly gaz geçirji Körpeçi gaz ýatagy bilen demirgazyk Iranyň Gurtguýy sebitiniň arasynda çekildi. Körpeçi gaz käniniň 10 milliard kub metr gaz öndürmäge ukyplydygy däerligi ýa-da önümçiligi talep edilýän derece çykarmak üçin näçe wagt möhletiniň berurdygy ma'lumda. kind of level to get it across the border into Iran. Deep Roberts aýtdy. İran 2017-nji ýylda iki ýurduň arasyna tabii gazyň töleg meseleleri boýunça açylan kadyýet dawalarynyň fonuny Türkmenistanyň gaz importlaryny wagtlaýyn besetdi. Türkmenistan 2007-2013-nji ýyllar aralygynda Irana berilen Türkmen gazynyň tölegleri boýunça Irandan takminan 2 milliard dollar meçberine töleg talap etdi. Türkmen gaz bu mesele boýunça halkara arbitraj suduny ýeňiş gadyny Iranyň Neft ministrligi 2023-nji ýylyň iýulunda Türkmenistana bolan bergisini dogry üzenligini yglan etdi. Şu ýylyň fevral aýynda Iran Türkmen gazyny islenlik ugur ödüsünün geçirip bermäge taýýardygyny ma'lum etdi. Bu aralykda Azerbaýjan swap ulalaşygy esasyna Iranyň üstü bilen Türkmen gazynyň importyny artdyrdy. Häzirki wagtda Türkmenistan, Iran we Azerbaýjan döwletleriniň arasyna gol çekilen swap ulalaşygy esasyna Azerbaýjana hem ýylda 1,5-2 milliard kub metr çenli Türkmen gazy iýerilýär. Ýöne şol bir wagtda Iran bir näçe halkara sanksiýalarynyň astynda galýar. Şeýle şertlerde Türkmenistan nädip halkara sanksiýalarynyň arasyna Iran bilen energetika pudugyny barha ösdürilýän hyzmatdaşlygy saklap bilýär. My own assumption is that the Turkmens will regard Menin şahsy pikirimçe Türkmenler Iranyň üstü bilen swap alalaşygy esasynda Iraka gaz berilmegine iki taraplaryň alalaşyk we gepleşik kökmünde garaýarlar. Hemde halkara sanksiýalaryny bolmadan şeýle alalaşyklar durmuşa geçirilip bilinýär diýip hasaplaýarlar. Men anyk bilenmok. Ýöne ýagdaý şeýledir diýip pikir edýärin. Bu ýerde esasy mesele sanksiýalaryň göni amal edilmegi däl. Esasy mesele sanksiýalaryň getirýän gaýtaklaýyn netijeleri. application of sanctions, it's the indirect consequence.
diýip ekspert aýtdy. Soňky ýyllarda Türkmenistan ýanygyç eksport ugurlaryny diversifikasiýalaşdyrmak ugruny çynakay tagallalary durmuşa geçirýär. Türkmen hökümeti Hadar ösü gazy geçirici taslamasynyň durmuşa geçirilmegine de gyzyklama bildirip gelýär. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi iýul aýyna ýörüýte beýanat çap edip bu taslamanyň durmuşa geçirilmegine syýasy, ykdysady we maliýet aýdan päsgel berýän hiç ýyly sebäbiň ýokdugyny oglan etdi. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedow ýa-ni ýakyna Germaniýa amala aşyran safarynyň dowamyna Türkmenistanyň Hadar ösü taslamasy boýunça pozisiýasynyň üýtgüsiz galýanyny notady. There's a problem. The problem is a very simple one. Bir yerde bir mesele var. Ol hem ýöneköy bir mesele. Türkmenistan Eýrany ýa-da Eýranyň üstülen energetika eksportlaryny östürýän ýurt tökmünni görülse, bir Ýewropaly aljylary aldyradar. To make European buyers much more nervous. Diýip ekspert aýtdy. They now have to think, do we really want to be doing business with a country that... Olar Ýewropa ýurtlary inni pikir etmeli bolar. Biz hakykatdan da Eýran bilen iş salışmagy, höwesli ýurt bilen iş salışmak isleýärsmi? Business with a country that seems so keen to do business with Iran. Diýip bilermen sözüniň üstüne ýetirdi. British Petroleum kompaniýasynyň 2010-njy ýylda çap eden statistiki hasabatlaryna görä Iran özüniň suud edilen 32 trillion kubmetr möçbörünäki tebii gaz gorlary bilen dünýäde ikinji orunda. Türkmenistan bolsa 19,5 trillion kubmetr suud edilen gaz gorlary bilen dünýäde 4-nji orunda durýar.